Salam eri vatandaşlar. Ben kän motorlu ekranlarda ses verip bilmendim. İş güç bilen kän bir elim degmedi. Eklenç 2025 proyektine oňatça çümdük. Çykmak kıynarak. Bugün size genrek bir pikirler hakkında aytyp geçeýin diýdim. Haksızlyga garşy sesimiz bugün goşky setirler bilen dälde başgarak bir tankit bilen size ýetireýin. Aslında men bu kanaly goşky koymak üçin goýupdym ýöne goşky ýazmak her wagt başardanok. Ol içinden sızap çykmasa ya bir ýüregiňden gopmasa setirler üldem tapylym suwjak goşkylar dörep bilýär. Şunu etmeyin diyen ya da bir yılan vasf edip dursan her ona del her sagatda da yazıp bolur emma yeter. Bu vasf edenlerken bizim payımıza tankit etmek düşünekeni. Şeyle de devam ederiz desip edenden. Allah'ın bir ömrü haçana çenli bolsa şoňa çeninem gitmekçi. Her kimin öz üstüne düşen welipesi var. Biri de şu welipe bolupdyr. Indi bakalım şu düp mesela ýagny men hiç wagt Türkmenistanyň telewideniyesine hiç seyretmezdim. Vatan habarlar gepleşiklerini olar asla da seyretmezdim. Ýöne April ayının 27'sinde şeyle var YouTube kanalında gezmeleýärdim. İçine girip ýörjeleşdirip näme görsem diýip şeylerek bir gezmeleýärdim içinde. Bir zatlar göreýin diýip. Bir işin arasında bir boş wagtym ýörjeleşdireýin diýdim. Sonra öňümden vatan habarlary çykdy. Geçip gidecek oldum ýöne Türkmen bedewi hakkında bolan üçin seýerdim we onu görmäne başladym. Elbette bizim bu milli ahaldaki atlarımız onu hakikaten kime bolsa bir deňinden geçirip bilýän dälmi diýen men şeyler pikir edýän hakikaten bir ajaýyp bir janly bir gözüňi doldurup dur atwawalarymyz Türkmenler şeýle bir sözem bardyr. At Türkmeniň ganatydyr diýerler. Bizim göz ugançymyz diýerler. Benim şu bir kere uyup onu tomoş etmene başladım. Yani 2025 ýylyň 27 aprelinde bu YouTube kanalında verilen Türkmen Bedewiniň bayramy şu münasebetli Ahal vilayetynyň Arkadaş şäherinde geçirilýän çärelerde Serdar Berdimuhammedow hem gatnaşypdyr. Yani Arkadaş şäherine geldiler. Ulu Dawara, Ulu Şowkan, Aydym, Saz, Göreş, sport çäreleri, fenagatçylar, ýeneçiler, bodar ýarmaş çagaçyklar. Müňlerçe insan bu adam üçin şol giden meýdany doldurup durlar. Men hem ýerine oturmaýan esasy dikkatymy çeken sahnalar var. Şular hakynda pikirimi aýdaýyn. Yani beýninde her hili bir pikirlere uýaryp bilýär. Elbette her bir seyredýän bir tomoş edýän zatyňa bir dogry dürüst
bu seyrede bir pikirlenip bilsen eger näme hakynda gidýär, bu ýönegeçi bir film Feriden altında da näme hakynda gidýär, bu filmiň maksady näme diýilýän bulmagy mümkin men pikirimçe. Her bir adamda bardyr şeýle. Mende öňleriyle ýokdy, ýöne soňky döwürler näme seyretsem bir beýnimde bir sora goýanýar. Näme hakynda bu sahnanyň maksady näme? Sonuç nähilek boljak? Şol arada bir pikir döredi edilmen gözümden. Ondan soň kän bir özümçe soralar çykdy. Şeýle özümde bir geň bir duýgy dowam etdi. Men hem şuň köpden bäri kanalımda çykyş edemok. Doğrusy goşkuda ýazyp billemok. Ýöne şulary paýlaşaýyn häzirlikçe diýdim elbetde. Goşku ýazmanada nähip bolsa, oňa da wagt tapar. Kanalymyz boş durmasyn. Ýöne bir iýleşlerimiz bilenem bar özara bir söhbet edýän ýaly. Şolary görüňler diýdim. Elbetde siz üçin gyzykly dälim bolup biler. Yer bolýar. Ondan men açapşyk başlandy soňra benim hyjy bilen bu at ýarşyny syýnadym. Emma şu arada yine pikir görýän bu janawarlaryň bayramy güni çapdyryp keläge edip ýörler diýen yine de özüme diýen wagt halkymyza hormat goýmady. Atyn ýerden syýlasynlar diýdim. Mysal berilýär. Aýarlylaryň 8-nji mart bayramy 60 manat syýla berşi aldy. Ýa-da ýurdun halkynyň bar 4-den 3 bölegi ýa-da gatam ulady oturmaýan ýa-has toğrusy 4-de 3 bölegi diýsen boljak. Ýene men kiçildirä gaýdaýyn. Ýarysy diýip aýdaýyn. Ýurtdaşynda eklençi 2025'te çağaçıklarını maşgalasını ekleyecek olup yıllardır öýünden ýelinden aýraçylyk çekýärler. Yer bolýar. Soňra bu ýaraşyň dowamy edimi 7 sany yani 7 tur açapşygy boldy. Soň her birinde ýeňji bolan atlaryň o feýsleri, çapyk suwarlary olara bayrak goşuldy. Hem ministr agzalary bayrak goşurýarlar. Soňra diýen bu ministrlaryň başga işi ýokmu ka diýdim. Bu bayrak goşulmaga başga adam tapylmadym ka ýa. Hökümet ministr agzalary diýdim, bular bir döwleti dorandyrmaly adamlar açapşygyny bayrak goşurypdyrlar. Elbette bularam mecburdur o ýerde. Men bularyň arkasyny çaljak bolamaýdam ok. Ýöne
doğru şeyle olmamakka diyen inni prezident bardı diyeli. Yani öwrene goraçlar mıdır? Ya birlenkiler, ministerler barsa barıp biler ýöne. Onca ministrin o yerde näme işi bar diýip pikir etdim. Sonra atlaryň 1400 metr uzaklykda çapşyk geçirdiler. Indi men şu yerde ýalypdym. Elbette atlar odan saylamatlar. Yanımlıkta mı diyeceğim? Oğlanlıkta mı diyecek? Her taraftan da filmdekçe filmlasın geliyor. Gözüme bayrasın gelen ok. Yönü bu yerde kendi atlara şayet oldum. İnenli şu yerde men ayıp bereyin. Birinci çapşykyň yeňijesi. Türkmenistanyň prezidentiniň ahyrky atçylyk toplumuna degişli bolan ýagny Serdar Berdimuhammedowyň Babadaş atly mele aty yeňiji boldy. Birinji ýarışda. O bu yerde elbette çapıklarlaryň, fiýisleriň atlary da geçer. Men olary belläp almadym. Gerelim de bana. Hiç onun için başkaları da kızıklanıp duruyordum. Sonra ikinci çapışıkta Türkmenistan'ın Suda ve Daşary Iktisadi Ara Gatnaşyklar Ministerligi'nin Tokay Hojalygy Döwlet Kärhanasyna degişli bune Uly Natly Ministerlik, yani o ministerlige degişli Gowar atly at ýeňiji boldy. Sonra üçüncü çapşykda Ýagmyr diýen at ýeňiji boldy. Dördüncü çapşykda Türkmenistanyň baş prokuraturasyna degişli Gazanlar atly at ýeňiji boldy. Beşinci çapşyk ýene Serdar Berdimuhammedowyň şagirt iki atly Dorat ýeňiji boldy. Altıncı çapşyk ýene de şu Türkmenistanyň şu Uly Natly ministerligi ýokarda belläp geçişim ýaly dogrusyny aýtsam onu okumana da ýaltynjan mene. Gudratly Dağ atly aty ýeňiji boldy. Ve en sonky 7. jemleýçi ýagny bu çapşykda ýene de arkadagy Serdaryň Bezirgen atly at ýeňiji boldy. Ine şeýle 7 tur at çapşygy boldy. Çekeleşikli geçen bir ýarış elbette gyzykly boldy men üçin. Ýöne bu ýerde kän sorullaşykdy menne. Inni şu yerde jemi 7 sany yarışmada 3 tane at Türkmenistanyň herki prezidentine degişli ýaňy atlaryny belläp geçdim, aýt geçdim. Bu Babadaş, şagirt 2 ve Bezirgen. Sonra 2 tane at bu Uly Natly bolan ministerlige degişli ýene bir at prokuraturaň aty ýene biri ulam jeýlere bir daýaglaryň biriniň aty bolmaly. Men bir ýerde onu bilmeýänlerin ya unuttum ya hakykatdan şonuň eýesi aýdylmady, dogry ýadymda düşenok. Sonra bu atlaryň çapykçylary has dogry at çapanlar. Onlara bayraklar oşurly.
hem de bu minister adaları burada bu yerde 7 tane çarpışık vardı yönü 90 hakkı var edildi. Elbette oğlatlar has olarak yarışmalara katnaştılar. Belki şampiyonatlarda bu yerde yarışmada bular bayrak aldı yönü ona men karşı değil. Alsınlar nesip etsin. Onları sanaklı şeyin menini birinci bayrak Altın Kağan adlı at. Şapık Suvari Turgun Ihlas Çobanov şeyle adı geçiyor. 55'lik zemin televizyonu ve 70 bin manat. Bayrağı Türkmenistan'ın Ministerler Kabineti'nin başlığının ornatörü ve Daşarı İşler Ministri Raşid Meredov okşurdu. Şimdi bu yerde 55'lik zemin televizyonu diyor. Bu zemin televizyonu marka Türkmençe ad. Benim özümce şeyle deydim Türkmenistan'ın ya televizyonu başladım kadıydım. Elbette böyle o teknolojiya düşün başlanma olsa onu berekerla değmeli. Yöne ben gelişmeye göre de Türkmenistan'dan baltadan çıkan kadiyen şeylerek sonra devam edelim. İkinci bayrak Polat adlı at. Yine de şeyle 55'lik zemin ve 70 bin manat. Üçüncü bayrak Bağbadaş adlı at. Yani Bağbadaş bilişimde diyali. Serdar Bey Muhammed Fangatı. Dördüncü bayrak Govarat atın bayrağı yine de şu şeyle 55 ve 70 bin manat. Beşinci bayrak Yağmurlu. Altıncı bayrak Galanar. Yedinci bayrak Şayakart 2. Sekizinci bayrak Kuduratlı Dağ. Ve dokuzuncu baş bayrak yine Serdar Bey Muhammedov'un atı. Olan kayısı düşünüldü. Belirlen. Mon bayrağı olanka göre has farklı. Yani 65 zemin televizyonu ve bu bayrağı 100 bin manat. Yine ildeşler şular geçti. Yani 90 bayrak televizyon hakkında aytasam elenok. Yani şu yerde 8 tane 70 bin manat, bir tane 100 bin manat var. Şu men dikkatimi çekti. Yani 8 tane 70 bin manatın ne şarak oluyor? Şimdi 7'nin 56 o yerde 70 560 bin manat. Bir de 100 bin manat 660 bin manat. Şimdi bunu her bir şeyle hesaplap böyle 70 bin manat 3500 dolar oluyor yani ildeşler. 3500 dolar 100 bin manat 5 bin dolar oluyor. Bu 28 bin. Şu pul bayraklar hemmesini cemlemede 33 bin dolar oluyor yani ildeşler. Şimdi 33 bin dolar yani men bunu
Şişir baydanımda eğer her bir işte işleyen adam besinden $100 alya diýerli Türkmenistan'ın içinde işlep $100 alya diýsek, ýöne ol $100 barama ol $50 yok ýöne men has ulra geldi baydaýyn. Şeylere kasaplanmazda $100'dan dolanda 330 sany gar işçinin aylığı. Emma bugun daşary ýurtlara gidip elbette bundan kän alýarlar dogry. Ýöne bir sany çapakçy var. 1400 metre atyň üstünde bir dönem ulgap gelip $3500 alıp bilýän bolsa, onda bütün Türkmen halkynyň hemmesi çapakçylar bolarmaly, eger ruhsat töleseler ýöne çapary. O bendelerde atam yok. Ýöne olal beýdip, azap edip çapdyrana görä onça baýryp oraya beriljek, berilmejek mi bolan belli däl. Indi ýene bir zat aýdaýyn. Ýani bu 7 sany çapyşykda her çapyşyga prezidentin aty, her çapyşykda bir at goýberdiler. Indi men özüm şeýle pikir etdim. Ýani bu 3 aty Serdar Berdimuhammedowyň bu atlaryny, 3 atyny bu çapyşykda bile goýberseň, şolaryň haýsy ýeňiş bolardyka. Bu maňa gyzykly geldi. Ýa-da üçüsi de bandylyk bolup gelip bilermediki. Şeýle pikir etdim. Elbette bu bayrak sonra yine bir vaka ýadyma düşdi. Eger o ýerde 8-10 sany at doly sanamadym her bir çapyşykda. Belki 12 de bolup biler. Bu atlar beýleki atlar ýeňiş bolup bilen o ýa-da bu ýolun baş tutanyň atynyň öňüne geçmäne ýürekleri etmedi belki. Olmada ol atlarym ejiz däldir ýöne. Ýene bir waka ýadyma düşdi. Şu 13-14 ýaşyndaky Daşa vilayatynyňdaky bilen bir sportçymyz. Ýa-da Tursun Süleyman Tursunbaýew. Şuňa duýduruş berilende bu başlanyň garnaşlarynyň biriniň güreşde ýykany üçin şoň başyna näme geldi? Belki beýleki çapykçylar şol sebäpli bu atlaryň öňüne geçmäne ýürek eden däýerler diýip pikir etdim. Ýöne bu 3 sany ýeňiş at. Üçüsini barlykda çapyşykdyranda haýsy öň geljekdi, haýsy ýyla galjakdy, ol belli däl. Onda belki etmezler. Ol bir ýoldyň baş tutany oň aty ýa barmaz. Ol maskara bolmaly däl. Oň aty bolsam, ýani öýünde bir fiňek besleýän bolsa, şol hem maskara bolmaly däl. Düşünýän bolmalylar. Ýöne bu maskara bolmak däl, ýöne yarış bu tarap Türkmen ýeňijem bolar. Ýeňilibem biler. Yarışda şeýle şertler bar. Ýer bolýar. Men özümçe beýle araşdyrma ýapyp
bir giden wagtymyz maňa berip oturmaly, size ýad etmäýin. Soňra bu gepleşiň watan hawalar gepleşiginiň dowamly gördüm jemi 1 saat 12 minutluk bir habar. Soňra şu Türkmeniň beýle bayramy beýleki vilayetlarda hem geçirilipdir. Ulakan şu dalara bilen çareler. Soňra vilayetlerden başladılar. Balkan vilayetleri bularla ýöne gysgaja aýtyp geçýärler. Görkezýärler elbetde. Ýöne ýekeje bir nimeni ýekeje ýeňijiň aýtyp geçýärler. Ýani Balkan vilayetinde bulara doğru atly at ýeňiji boldy. Bayragy ýene de şol 55'lik Lemin telewizory we 50 000 manat. Daşoğlu vilayetinde Dorhan atly at ýeňiji boldy. Bu da şeýle 55'lik we 50 000 manat. Lewap vilayetinde Gyzyl Dowar atly at. Bunun da bayragy şu ýokarda akylanyňky ýaly şeýlemeňdir. Bu vilayetleriň çapyk kuwarlarynyň bayragyny adallaýdypdyrlar. Näme üçin? Ine şu da bir soranmyldyk. Onsoň bu Mavi vilayetinde açyk bolmandyr ýaly. Onu bolanam bolsa ýa gözmediler. Hakykatdan bolmady. Diňe şol atçylyk toplamanyň öňüne müňlerçe adamlary toplapdyrlar. Aýdym Tams we şu dürli sergiler geçiripdirler. Emma at ýarşy ýok, görkezmediler ýani. Ýa-da marlaryň atlaryny hasap etmedilermi ýa-da olar eşekde öýtdilermi diýdim. Bir giden soraw ýöne jogap ýok. Ine haksızlygy şu ýerde dogry we dogry görüp bilýär. Yer böyle aýldeşler. Men aýtjaklarym şuradan ibarat häzirlikçe. Yine size ullakan Taňry ýalkasyn sag bolsun aýdasam gelýär. Sebäp men bu kanaly ilk açdığımda başta bir hujum bilen goşulgadym. Dogrusyny aýtsam bular ýarak bir ilerleme baraşmadym. Yani golladyňyz. Häzir abunaçy sanyň 75 adam bolupdyr. Yani bu bir ilerleme diýip düşünýän. Yani başlanışda bir başarıly diýip düşünýän. Elbette bu sizin gollaňyz bilen amalaşýar. Ýene de birje haýyş etjeklerim. Kommentarlaryňyzy ýa-da düşünjeleriňizi hiç gysganmaň. Fikirleriňizi aýdyp geçiň. Şolar hem men üçin bir ulakan bir material bolup bilýär. Geçen bu ýazan goşgularynda da kommentarlar ýazypdyr, köpüsi gollapdyrlar. Sag bolsun. Birlenikilen söýgenlerim ýa-da bir gysgalyp ýazanlar hem olaram boldy. Olara da sag bolsun aýdýan. Ýöne şol bir listaň üstü boş galmandyr. Bolýar onu ildeşler. Sag bolun, sağlıkda görüşelim. Ýene görüşýänçek elimiň beýdiginden başardığımızdan ýene de pikirler bolar, ýa-da goşgular bolar.
sizle menim paylaşar durarım. Sağ olun. Kalın sağlıcakla.